Gilgamesh Şah-Destani Gilgamesh Şah-Destani ilk ölen şu palçığa yazılan destan bolup şıkkı bilen palçığa yazılan destan ýerlerde ol Uruk kendine ýaşaýan bir şahsiýet bolan Gilgamesh soň öz halky bilen şunýalyk arasy ýok ekeni padşah şah bolanyny şonda şu zalim ekeni şonda şu halk şonu düzeltmek üçin her hil gurrunlar aýtýarlar şonu taýy ýok nime güýjüniň taýy ýok diýip iň soňunda bir tokoýda bir Enkidu diýip aýýal bir adam dörýär şonu getirip şol ikisi tögeşip soň şo taýda destanyna dogan bolýarlar soň ikisi bilen gidip tokoýun gyrasynda Humbaba diýip ajdarhany ýeňmäge gitýärler. Şo taýda Humbaba Enkidu ýaralaýar. Onsoň Enkidu ölýär, Gilgameş hem şo Enkidu doganym diýip diýerli otuny gözlemäge gitýär. Ölü deňdinden diýerli otuny tapyp gelýärkäde assalap bir kölüň gyrasynda ýorla bir kölüň gyrasynda diýerli otuny daşyna goýup suwa girýär. Suwa düşmäge aşağı çümenledi. Şo oty ýylan ýýär. Daşaryk çyksa ýylan ot eýýäm ipdir. Şo ýerde de diýerlik otunyň soň hiç wagt tapylmaýarda iň soňky nemesi. Ýöne şo ýylan diýerliň simwol hökmünde medisinada da şoň simwol diýip berýärler. Umuman taryhy jaklamalar ýöne gaty-gaty destan Rus hemde türk dilinden türkmen diline ilkinji gedek çap terjime edildi. Bir näçe rähmetliňdirler elbetde. Destan agyr, dilem agyr. Ýöne destan Balkan teatrynyň sahnasynda sahnalaşdyryldy. Esasy zat destan türkmen edebiýatyna, türkmen sanmatyna, teatr sanmatyna direlli. Esasy zat ana şo.